Toprağından altın öýnän vatanım, edi ülkem, buýsancym sen, bagtym sen. Her güni daňa mukam bilen atanım, sazly mekan, buýsancym sen, bagtym sen. Salam elek berkarar dowlatimizin bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistan rowaşlaň watany ýylyna, gahrman arka damyzyň saýasyna, özgörýän ýurdumyzyň bagtyarlygyň eşretlik özýörüni görýän edi diýerleşler. Edi watanymyzy toy bayramlara, üstünliklere besleýän gahrman arka damyzyň jany sag, tutýan tutumly işleri elmedam rowajarsyn. Mehmanlar, şeýle ýaxşy arzuwlar bilen biz bagtyarlygyň owazaty gepleşimiziň täze sanyna tomaş etmeni çağırýarys. Mehmanlar, biziň gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany Mahtumul adyna Milli Sazly Drama Teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň at hadananan artisti Gülşirin Anamuradowa. Gülşirin, sizi gepleşigimize hoş gördük. Gülşirin ene Eriz diýarymyzyň özgörýän keşfi asyrly durky bagtyarlyk döwrüniň bagtyarlygyny aýdyň alamatlandyrýar. Bu bolsa gahrman arka damyda Gorkana, nurany ýurdumyzda bolan mährimizi, söýgümizi, dörejilikli zähmet çekmäni, hojuw ihlasymyzy hassa artdyrýar. Şonuň üçin watanymyzyň wasby gahrman arka damyda alkyşlar bagş sadanalaryň diline diýseň belent ýanglanýar. Şu 2018-nji ýylda Türkmenistan döwletimiz örän uly sepbitlere, örän uly ösüşlere, örän uly rowaşlyklara eýe boldy da. Muňa biziň hemmämiz gözli şaýat. Biziň öz puwdugymyzy alamyzda, biziň öz puwdugymyzda medeniýet sungat işgärleriň arasyna da ullukan tepkitlere ýetildi. Gahrman arkadamyz şu biziň medeniýetimizi, sungatymyzy ösürmekde giňden tagallalar edýär. Şonuň ýalam biziň her bir puwdukda ösüşleri görýär. Biziň awada fiýahatçylyk dolugymyzda birnäçe desgalan açylanyna biz şaýat bolduk. Medeniýetimiziň, sungatymyzyň, teatrlarymyzyň ösüşlerine esasy itergi berýän zat biziň şu ýylymyzyň dowamyna biziň teatrlarymyzyň arasyna şu festivali agdak geçmezlik mümkinel. Şu festivaller biziň teatrymyzyň ösüşine hasam uly ýardam berdi. Diňe bir teatrlaryň ösüşine däl eýsem bir şu vergärçiligiň şu sahna bilen hemmesi baglanşyk kıllar. Şolaryň döretçiliginiň hasam pajarlap ösmegine gahrman arkadamyz itergi berýär. Şu ýylyň dowamyna biziň birnäçe sergilemiz bolup geçdi. Oňa biziň özümiz hem şaýat bolduk. Birnäçe daşary ýurtlarda, Germaniýada biziň döwletimiziň birnäçe suratkeşleriniň, vergärleriniň, ýene şonuň ýaly kitapxana işgärleriniň birnäçe kitaplar sergisi boldy. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen 2018-nji ýyl ösüşleriň, özgörüşleriň ýyly boldy. Gahrman arkadamyzyň 2019-njy ýyly Türkmenistan rowaşlygyň watan dip atlandyrmagy bu bizi ýene bir gez buýsandyrdy. Bütün Türkmen halkymyzy parahatçylykda, agzywdolukda, agzyberlikde, bol elinlikde ýaşadýan gahrman arkadamyza şu pursatda köp-köp sag bolsun maýdýan. Gülşirin ene berkarar dowlatimyzyň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arka damyzyň halyp hökümine döredýän her bir eseri bizi dörejilik adamlary täze eserler döretmäne ruhlandyrýar. Gahrman arka damyzyň ene tagzym, mukaddesli tagzymatly döreden ajaýyp eseri biziň kalbymyzda, enelerimize bolan ajaýyp söýgüni, hormat sarpany, mehr muhabbet artdyrýar. Şolar dogrusyna söhbetimizi dowam edäsek. Ene mukaddesli barada her bir döretçilik adamlaryna, her bir insana, umuman şu ýeriň ýüzündäki ähli adamlara şu ene hakyna söz sözlemegem bir bagtlyk mykadýan. Sebäbi ene sözüniň özü bir mukaddes. Ene sözüniň özü agdalanada, diňe ene diýilende sen ýynyň jümşürläp gitýär. O barada eser döredilenine onu ol bilen tepkitlere ýetdi. Enenin özü, şu ene hakynaky eseriň özü hiç çaçan ölmedi gitmez eser bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň şu döreden eseriniň esasyna da bütün döretçilik işgärleri ene hakynaky aýdymlara hasam ýykyn etdi. Şu ene hakyna goşgu ýazmadyk, ene hakyna aýdym aýtmadyk, ene hakyna saz döretmedik kompozitoram ýok mukadýan. Enelerimize tagzim edýän, enelerimizi mukaddeslige alyp barýan, enelerimizi hasam belentliklere götürýän gahrman arkadamyza ýene bir gez sag bolsun maýdýan. Ene tagzim etmek ol biziň iň uly mukaddes borjumyzyň biri.
Kahraman arkadamyzyň bize peşkeş berýän kitaplary biziň döretçilik çeşmemiz bolup durýar. Kahraman arkadamyzyň ýanky ene tagzim mukaddeslige tagzimatly kitaby elimize gelip gowşandan soň ene hakyna kalbyňa bir iň bir ýakyn aýdymlary döretmek isledim. Şondan soň şu eser dünýäni şol aýdymdan bir mentini hiňlenip beräýin tomaşaçylarymyza. Geç düşünýän ýa ekeni ömrüň ejeli günleri köp bolsa da az ekeni ömrüň ejeli günleri gaýmak berer erterine mehr garar peterine hakydaňda oturne ömrüň ejeli günleri hakydaňda oturne ömrüň ejeli günleri ellerinden keşter çeken çay içmegem eşrep eken yaşap yürmek eşrep eken ömrüň ejeli günleri yaşap yürmek eşrep eken ömrüň ejeli günleri yaşap yürmek eşrep eken ömrüň ejeli günleri Diyeceğimi koyar otur, diyeceğimi duyar otur, başın sipap söyler otur, ömrün ecel günleri. Mehr verşi bolekini, nahar verşi balekini, bahar durşi gülekini, ömrün ecel günleri. Bahar durşi gülekini, ömrün ecel günleri. Yıllarla azman ekeni, saçık dolu nan ekeni, tenne şirin can ekeni, ömrün ecel günleri. Tenne şirin can ekeni, ömrün ecel günleri. Tenne şirin can ekeni, ömrün ecel günleri. Ahlakın manglayı derini, unutmadık hıdırını, diri kebil kadırını, ömrün ecel günleri. Diri kebil kadırını, ömrün ecel günleri. Tenne şirin can ekeni, ömrün ecel günleri. Hakydaňda oturne, ömrün ecel günleri. Köp bolsa da az ekeni, ömrün ecel günleri. Yaşap yürmek esret eken, ömrün ecel günleri. Bahar durşi gülekini, ömrün ecel günleri. Gülşirin, häzirki wagtda teatr sunuwçy uly süýçleri başdan geçirýär. Döwrümüz döwrüp sahna eserler taýýarlamakda dörejilikli zähmet çekýän işgärlerin her bir öz işine jogapkärçilikli çemeleşmegi talap edýär. Sebäbi ol eserlerde döwrüň ruhy duýulýar. Şonuň üçin şol eserler sahnada canlandyrmak bolsa, her bir artistiň öz esasy wezipesi bolup durýar. Sahnada tarihi eserler hasam özünün ornunu alan. Şu tarihi esersiz teatr yok.
Aynadar Batyrov Tumorşa adlı eser koydu. Şo Tumorşa adlı eserimiz bizim Daşar yurtda Türkiye döwletine Mersin şäherine baş bayragy münasip bolup geldi. Bu da bizim teatrymyzyň ullukan bir çeken zähmetiniň netijesi diýip hasaplayat. Tumorşa adlı eserimiz bizim türkmen halkymyzyň arasynda da diýsen ysy kabul edilen eserlerin birine uğurlu. Sebebi ol eserin özü vatan söýçüligi, watana bolan hormaty, watana bolan ullukan söýgüni ünneýärde şol eser. Diňe bir ýigitlen biziň däl, eýsem biziň zinanlamyzyň şu watan üçin, şu toprak üçin söýgüsiniň uludygy ünnelýär. Bu eser Türkiye döwletine Mersin şäherine baş bayragy münasip bolup geldi. Olam biziň teatrymyzyň toporuny diýsen begincini hasam arttırdy. Özüşleriň we özgörüşleriň rowaja alýan ýurdundan gahrman arka damyzyň tagallasy bilen türkmeniň milli medeniýeti, medeni mirasy diýip desturlary täzeden galkynýar. Ýurdumyzyň medeni mirasynyň sarpalanyşy baradaky bu ýsançly görüňmize dowam edäsek. Medeniýet sunwat diýileni biziň esasy halk döretçiligimizden alyp gaýtýardy. Biziň esasy düýbi, nusgawy eserlerimiziň köpüsi şol halk döretçiliginden alyp gaýtýar. Halk döretçiligini biziň halkymyz pajarlatdy. Şonu islenip kögösçüň özüniň şo halk keňlerini halka ýetirip bilýär. Şoňa da biziň gahrman arkadagymyz ullukan mümkinçilikler döretdi. Häzirki wagtda biziň halk döretçiligimizden bilen tepkitleri ýetdi. Biziň esasy sahna eserine de biz esasy ulanýanymyz, şu ýüzlenýänimiz dessanamyz. Dessanamyzyň arasynda da biziň halk keňlerimiz özüniň ornuny tapýarda. Biziň görewli eposumuz UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girmegi olam bütün türkmen halkymyzy begendirdi. Ýene de biziň türkmen halkymyzyň bir ajaýyp kuş diýip tansynyň şol sanawyna girmegem biziň ählimizi begendirdi. Kuş diýip biziň ähli toýlamyzyň ähli bir medeni çärelemizin bir bede bolup durýar. Biziň islenip toýmyza baramyzda türkmeniň bir iň bir begençli, buýsançly toýuny bir toýu meňdetýän tanslarynyň ýeri kuş diýip bolan soň bu da bizi ýene bir ýet beýeldi. Gahrman arkadamyzyň taýsız tagallary netijesinde biziň medeniýetimiz, biziň milli medeniýetimiz, biziň milli sunwatymyz hasam bütün dünýä ýüzüne dawaralanýar. Biziň medeniýetimizi dünýä ýaymakda, biziň medeniýetimiziň hasam pajarlap ösmegine şeýle giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamyza ýene bir gezek tag bolsuňyz aýdýan. Bu dünýäme gelmegimiň sebäpkär janyjy, oýnamamyň gülmegimiň sebäpkär janyjy, balalarynyň bolmagynyň sebäpkär janyjy. Birgim kendir käbem sana mehribanyň janyjy. Yatırınım canıcı, min kalıgıma öpekligin yetirenim canıcı. Gece yatman okuların yetirenim canıcı. Bir imkendir kebem sana mehribanım canıcı. Sizin yakınlıydı, gülüsünde hirneci. Tapmadım men bu dünyada mehribanım canıcı.
Qaytarıp bilsem ece armanım yok günne birece Güllerip bilsem ece şatlığımdan bir gelir gün sen mıdan bolsan ece Uzak yaşa göğüncüm mehribanım can ece Sizin yakınlıydı, gülüzümde her nece Tapmadım men bu dünyada, mehribanım canice Sen yanımda men özümü, tüys baltı yar duyarım Kevem seni bağlanırmın, arkada İçimdesin yelim gülüm aman olsun diyerim Süydün dolu yüreğim mehribanım canice Uzak yaşa arkadağım yıketegim canice Gepleşimizin şu yerine Aydym Sazyň ruhy melhemligi hakynda görüňler aýsaňyz. Aydymyň sazyň täsiri ullar barada sözüm ýok ýöne şu ýaňy dünýä inen çaga şonu ýam duýýa. Tek çaga dünýä inmäke inen gurusynda wagty ine söýüp özüniň çagasyny özüniň süýji sözleri bilen süýji huduları bilen ýam şonu dünýä inmäke ýam terbiýeleýär ine. Çaga dünýäniň soň ene özüniň bir iň mehirli sözü bilen, iň bir malaýym sesi bilen çagany huduleýär. Aydymyň, sazyň adamyň bedeniniň ösüşüne, adamyň beýnisiniň işleýişine, şonuň ýalyda sen bir häzir bir özüňi tüs-tüpes alyp baryp oturan bolsaň, şo wagt bir şowhunly aydym saz goýuberilýär bolyn, öz tüs-tüpesliň ýadyňdan çykýardy, ýam sen şu davara goşulýaňda gidiberýäňde. Sazyň şon ýaly jadyrlaýjy güýji bar. Özüňem duýman galýan. Sazyň jadysy sahna, islenlik adama täsir edibilýär. Ene hudu diýlenne ýam eneň hudusynyň ähli zat gaýtýar. Eneň söýgüsi, eneň arzuwy, eneň arzuwy esasy çagasyny ilhalar, watan söýji, ile unu gerekli çaga edip östürüp yetiştirmek. Şoň üçin ene öz arzuwyny hasyl etmek üçin çagasyna baştan dünýä inen şeýli süýji arzuwlar bilen ýol atarýar. Gürşürüm, gepleşimiziň şu ýerine bir owadan huduleňizden birine hünnep beräýsäňiz. Nur Halmamedowyň ajaýyp eseri bar, ajaýyp hudusy bar. Şondan men häzir hünnep beräýin. Meniň balam Elbette beýik geňişler bilen batly gadam urýan ýurdumyzda döwletli döwranyň höýürini görüp ýaşaýan mehriban ýerleşmemiziň her biriniň kalbyna süýji arzuwlar besenýär. Sizem gepleşimiziň şu ýerine özüňiziň ýürek duýuşlaryňyzy ýetiräýsäňiz. 2019-njy ýyl Türkmenistan ruwaşlygyň watany diýip atlanyrly. Men şu atlanyrlan jümleden uğralyp Türkmen halkyna gahrman arkadagymyza diňe ruwaşlyklar arzuw edýän. Her bir insanyň ýüregini bekleýän arzuwlary hasyl bolsun. Adam üçin iň gymmatly zat bolan, her bir insana jan saglyk, ýurt paragatlyk,
agdyberlik, bolelilik, saçağımızın bereketli olmagyny arzu edýän. Biziň her birimizi şeýle ajaýyp günlerde ýaşadýan gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent taşynyň aman bolmagyny tüýsürümden arzu edýän. Sağ olun Gülşir'in aýdyp beren täsirli gurrunlygyňyz üçin, hoş awaza aýdymlaryňyz üçin. Size mundan beýlek işleňizde, dörejlik sunugatyňyzda uly üstünlikler arzu edýäris. Ýollaryň ak bolsun jan Türkmenistan, ömrüň uzak bolsun edýid arkada. Döwletli tutumly işleriň üçin sağ bol arkadam, sağ bol howanlar. Edýid diýarymyzy bedew wady bilen belentiklerin täze ösüşlerini alyp barýan gahrman arkadamyzyň jany sağ, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmedam rowaj artym. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen Türkmenistan döwletimiziň at awraý şan şöhraty mundan beýlekde belende galsyn. Mehribanlar, ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen biz bagtyarlyň owazaty gepleşigimiziň şu ezekki sanyny geçirip tutarýarys. Hoş sağ olun, ediz ýerleşler.